Türkmen musulmançylygymyz bar hem sen eger aňlasaň, günbe-gün gawşap barýar-da şu diýen. Din taýdan ösülenak şu wagt. Jemaatlar köpelýär. Gidip gelýän adamlar köpelýär. Din diýip bar ahim häkidilýän adam, emma diýanat köpelenak ýani. Hijap jaýyna gelenak, sünnetler jaýyna gelenak. Köp ýerlerde bar ahim, dogry şerigata gaýtam ters zatlar edilýär. Muşkil nirde? Biziň üç ýerde bar ahim muşkilimiz bar. Biräşi imany Kurandan öwrenilenak. Imany Kurandan öwrenilenak. Iman eke Kuran bize tälim beripdir inälekem. Kuranyň bir tälimi näme? Ine Uzaýr aleyhisselam Allanyň pygambary. Hawa. 100 ýyl ölüp ýatypdyr. Ondan soňra hiç zatdan habary ýok. Pygamber daşy. Şeýle behwat diýense däbi. Bu halat nebi diýe garahun kaka däbi. 100 ýyl ölüp ýaty hiç zatdan habary ýok. 100 ýyl ölüp ýaty hiç zatdan habary ýok. Oham bu galan ölüne näce habar bolmaly onda? Bu penşenbe güni öwrüp gelýä, düşenbe güni irki gün gapyň aňyna gelip du. Şu-da pygamber daşy. Şu Kuran daşy, şeýle dälmi şu? Şu Kuran Allanyň kelamy öle imany Kurandan öwrenmeli zaten. Şu Kuran Allah taşyny iberipdir, hedaýet daşy. Şu pygamber bolup bar ahim daş töwereginde hiç zatdan habary ýok. Ölüp giden adam nirde? Ölüp giden adamlar o dünýede. Ýa jenneti görüp beti, Ýa jähenneme örtmesi, olar menden senden habary ýok. Belki bar ahim şiäni duşenbe gün ruhlar öwrüp gelýär diýmeklik, penşenbe gün ruh öwrüp gelýär diýmeklik bar. Şiäni agyla sadaja göreňde bir kepbi. Ýöne şo gabyr azap ýok diýip batdygy şol adamlaň. Şeý şu kebiň yzy şoňa barýada. Şoň gabyr azap tökenýärmi? Gabyr azap tökenýär diýen gürrüň ýok. Jenneti kesen gabyrda Allah taala ynsan kök edip goýjak, ta kyýamat çenli şony görüp ýatmaly. Şony tökenýär diýen gürrüň ýok. Ozam sen şoň gelip dur çykyp beren etseň, aýlanyp beren etseň, o gabyr azap tökenme bolýar-da şeýle. Azap, azap tökenme bolýar. O şo bar musulman dogan, dogry zat däl şo. Ohm şo ta bir aşy imany bar da Kurandan öwrenmeli. Kurandan öwrenmeli. Bir-de muşkilimiz nirde bilýän? Namaz okylýar, namaz düşünmän okylýar. Alham sonra ämin diýýär. Ämin ýa Allah kabul et diýdigiň. Kabul et ýa Allah diýdigiň. Osam namazdan düşenimizde şo ene talamyň şo ar näme bolupdyr? Halka görä ogul bolubermelidir, ganymat bolsa bolar. Halinki elin gawşuryp durun, güne 32 rekat namaz okýar biz Hanefi mezhepde. Ýa Allah bizi ihdinas sıratal müstakim, biz dogry ýola salaweri. Dogry ýol haýsy? Sıratallezine en'amte aleyhim. Ýa şu nygmat beren adamlaňmy? Şu pygamberleň ýoly, şehitleň ýoly, syddyklyň ýoly, solahalaň ýoly. Her rekatda biz Allahdan diläp durýarys, bizi pygamberleň ýoluna sal. Şehitleň ýoluna sal. Solahalaň ýoluna sal. Syddyklaň ýoluna sal. Namazdan düşende çünki namaz düşünmän okylýar. Ene talama näme diýýär? Ogul halka görä bolubermelidir. O sen o maňa öwreden namazyňy başga bir zat diýýär sen. Sen öwreden namazyň men pygambere görä bolmaly diýip dur da, şeýle dälmi? We esasy muşkiliň-de biri näme bilýäňmi? Biz la ilaha illallah Muhammedur Resulullahny Mutäessifane biz düşünmän aýdygly. Biziň ene-atalarymyz düşünmän aýdypdyr. Biz-de şony düşünmän aýdygly. Osam şony düşünmän aýdansak, şo Alla bir söz bermek şo. Şo berlen söz näme sözlügi bar biziň ýadymdan çykypdyr. Käwagtda men aýtýan la ilaha illallah, men Alladan başga men ilah bilmeýän diýip aýtýarsyň-da. Ilah diýdigi näme? Fermanrewa. Ilah diýdigi hakim. Ilah diýdigi ma'bud. Laýygy ybadat, laýygy itaat men fakat Allany bilýän diýip aýtdygyň. Ýa men Alladan başga hiç kim görä boljak ýa diýdigiň şi. Emma şi kep düşünmän aýdylansaň, zendigide bar ahim, nagadar ilah biz bar ahim, öz zendigimizde karar berip dur. Sen nefs ilah bolagly. Kuran näme diýýär? Efaraýte, gördüňmi ol bir adamyny ki, men ittakada tutunypdyr ilahehu hawa. Hawa we hewesi ilah tutunypdyr diýýär. Ýöne hawa höwesini fermanrewa tutsun ogly. Hawa höwesi başlyk tutsun ogly. Gördüňmi sen şony? Onsoň şo taýda musulman dogan bar ahim şol ugurda türkmençilik bar ahim gawşap barýar. Keleme-i la ilahe illallah Muhammedur Resulullahny düşünmeli. Namazy düşünip okymaly. We Kuran bar şu Kuran Allanyň Rabbim Allanyň kelamy şu ýaňky tefsire nur bar. Ýaňky Ehli sünnete Kurdistan Doktor Mustafa Horremdil. Ondan soňra Tefsiri Kabuly bar. Ýa şoň bilen Enwarul Kuran bar. Şu Kurany düşünmeklige zähmet çekmeli. Bir zat eke biziň öz türkmen ferhengimizde beter zeýif näme bilen? Ferhengi kitaphany. Kitap okylan agyl. Şu kitap eger güne bir ýarym sagat 45 dakika eger inşallah biz mutala etmeklige özümize adat bersek bar ahim. Şoň üstünden Rabbim Allanyň awwalky kelamy ki, awwalky keleme da, awwalky keleme ki. Kuranda gelipdir näme diýipdir Allah Taala? Ikra diýipdir-de şeýdemi? Oky diýipdir bilýäňmi? Ýani biziň kelam, biziň kitabymyzyň, biziň Rabbymyzyň, biziň pygamberimiziň şu awwalky gözüneýki ynsanyýete gelipdi barahym, şony bu unwana rahnamaýy edip aýdylypdyr näme diýipdir? Ikra, oky sen diýipdir. Onuň üçin okymaklykda ynsana näme? Beter Alla ýakynlamaklyk bar. Ha, Allah Taala hemjemize towfyk bersin. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.